Pygamber aleyhissalatu vesselam öz mübarek mesjidinde oty, Belal Habeşi radiyallahu anhu bilen bir adam gelipdir, çarwa, o düzde gezip bilen çarwaň biri, bisawat, emma ol arap, Kurana düşünýär, arap hem bisawat hem bolsa, pygamberiň kemine düşünýär, bisawat hem bolsa, şon öz dili gelip mesjidiň böwründe Allany öwmene durupdyr. Ýa men la tarahul uyun. Eý Allah ki, Eý zat ki gözler seni görmeýär, we la tuhalituhu zunun, Eý Allah ki akyldan, fikirden, wehimden, gümandan sen göňde, we la ýasifuhul wasifun, Eý Allah ki tärif etýänler seni tärif edip tökedebiljekkä, maşyn alýaň, motor alýaň, öý salýaň, öýüňe perde alýaň, näme alýaň, bir gün öwýäň, iki gün öwýäň, Üç gün öwýäň, ýadaýaň, eşidip oturanlar-da ýadaýar. Emma Allah şeýle bir zat, her kim her näce täryf etsin, Allany öwüp tökedip biljekkä, Ve la yasifuhul wasifun. Ýaňky garry adam indi doga edip otyr indi. Doga edende tertip şeýle ýöne, öňçä Allany öwmeli, ondan soňra salawaty bermeli pygamberimize, ondan soňra dilegiňi aýtmaly, ondan soň ýene salawaty bermeli. Ähli sünnetde bir gowy tertipçi. Indi bu Allany öwüp otyr. Ve la yasifuhul wasifun. Eý Allahy ki seni tärif etýänler tärif edip tökedibilmeýär. Ve la tugaýiru hawadis. Eý Allahy ki älem jahanda bolup duran zat, gün tutulýar, aý tutulýar. Allanyň parhyna däl. Ýel ösýär, ösmeýär, Allanyň parhyna däl. Ýagyn ýagýar, ýagmaýar, Allanyň parhyna däl. Gije ulalýar, gysgalýar, bu hiç bir zat Allanyň parhyna däl. Ve la ýagşad dawair. Eý Allahy ki älem jahanda ingylabatlar bolup dur, jeňler bolup dur, kudetalar bolup dur. Patyşalar öldürilýär, patyşalar öwez bolýar. Allaha hiç fark etmeýär, hiç fark etmeýär. Eý Allahy ki ýa'lemu adada katril amtar, Eý Allahy ki ýagynyň gatralarynyň däneleri näçe? Sen şuny bilýärsiň. We adada warakil aşjar, Eý Allahy ki baglar nagadar bag bar şu kümmediň özünde. We Gülüstanda nagadar baglar bar, we Iranda nagadar baglar, dünýede nagadar bag, bakja, sebzi, sebzijat bar. Eý Allaý keşi baglaň ýapraklarynyň sany, sen şular näçe däne, şuny bilýärsiň. We ýa'lemu mekailel bihar, derýalar nagadar suw bar, suw bar. Ýaňy bir derýa gitdik. Allahu ekber, aňyrdan bir ulukan, ulukan mowç gelýär. Şu gözläp durkaň lorkullap, lorkullap, lorkullap gelýär. Şu üstüňe ýoklajak gerek, özüň hot-bu-hot yza serpilýärsiň. Ýa Allah ekeşi derýalaň suwlary nagadar, näçe litr, şuny bilýärsiň, we mesakilel jibal, daglar näçe kilu daşy bar, nagadar agyr, şuny bilýärsiň, la tuwari minhu semaun semaa, eý Allah eke, ýedi gat özüni asman, ýedi gat asman özüni senden basyryp saklap bilmeýär, inälekem diwar-da, diwaryň aňyrsyny görüp bolanok. Ynsan ara bir zat haýyr bolsa aňyrsyny görüp bilenak. Emma Allah şeýle bir zat, ýedi gat asman üsüsine, üsüsine, üsüsine du, bir-birini özüni Allahdan basyryp saklabilenak. Ve la arzun arza, ýedi gat ýer hem Allaha barabar. Meni sen namazyň aşagynda näme bar biz habarymyz ýok. Ýedi gat ýer hemmesi Allahnyň nazarynyň didiniň barabarynda hemmesi barabar hiç parh edenak. Eý Allah eke şeýle Allahny öwüp duha. Allahny tärif etýä. Ve la jebelun ma fi wa'rihi. Eý Allah eke daglar öz etegindäki zady senden basyryp saklap bilmeýä. Ve la ve la bahrun ma fi ka'rihi. Derýalar hem özündäki etegindäki zatlary senden basyryp saklap bilmeýä. Derýalar bar diýä şeýle çuňňur. 12 kilometr diýä. Günüň nury dogruja gelip üstünden gaw edip-de gyzgyn wagty gaw edip derýaň üstünden nur berse, aňryk ýetse 400 metr ýere çenli nur berýärdi. Ondan aňyrsy garaňky, garaňky, zulumatun fawkaha ba'da fawk ba'd, üstüne garaňky, garaňky, lem ýeked ýaraha, şu eliň görüp bolanak, şeýle bir garaňky diýýär. Emma Allah şundan habar bar. Allahny öwüp, öwüp, Soram doga etdi diýen ýaşuly adam. Ij'al haýra umri ahyrahu, Ýa Alla meň omrumyň ahyryny haýra aýlandyreweri. Wa haýra amali hawatimahu, Ýa Alla meniň ahyrky amalymy behterin amal aýlandyreweri. Wa haýra aýýami ýewme alkake fi, Ýa Alla meň behterin günüm ol bir gün aýlandyr ýa Alla, ki men seni Allany mulagat edeýin diýdi. Doga etdi diýýär. Pygamber sallam ony çagyrdy diýýär, bärik gel diýdi diýýär. O geldi diýýär. Belal Habeşi radyýallahu anhu Pygamber sallam sorady, ýa Belal, öýde bir zat barmy diýdi diýýär. Pygamberiň öýünde size bir garyp, käwagt bolýar, käwagt bolanak, käwagt bolýar, iki aýlap bolýar, pygamberiň öýünde zat ýakmadan, iýmeden çirim, bişirmeden çirim, ot ýananak. Öýde bir zat barmy ýa Belal? Onda ýa Resulallah, bir bölek, bir bölek gyzyl bar diýdi. Bir bölek gyzyl bolsa git-de şony al-da gel diýdi diýýär. Gidip alyp geldi diýýär otam. O zaman çagyrdy, gel bärik gel diýdi. Gel bärik diýdi ýaňka. Oam geldi diýýär. Oam diýdi, şu saňa peşgeş, şu saňa hediýe diýdi. Onda bilýäňmi men şuny näme üçin saňa berdim? Onda ýa Resulallah, dogan-gardaşlyk dereklimi? Onda ýok, dogan-gardaşlyk derekli däl. Näme üçin? Bu husne senäiki alallah, sen Allany şijre owadan öwdüň sen diýdi.